Kalam Suresi. Kalam Suresi Mekke'de inen sürelerden ol 50 ayetden ibarettir. Süre adını 2. ayette ağlayan Kalam sözünden alıptır. Bu süre kafirlerin peygamberimizin karşısına aydan sözlerini boşa çıkarıp onun peygamberliğini subut ediyor. Esasen hem onun kamil ahlakı barada aydılıp geçiliyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Nun. Kalama ve onun yadiyanlarına kasam olsun. Ey Muhammed! Sen Perverdigarın sana nesip eden peygamberlik nimetı sebepli değerli dersin. Tahkik sana tükönüksüz silah vardır. Tahkik sen büyük kamil ahlaka eyesin. Sizin haysiyenizin değerlidiğini tiz vakitte sen hem görürsün, olar hem görürler. Tahkik senin Perverdigarın kimlerin öz yolundan adaşanlığını gowu bilýändir. Ol doğru yoldakiler hem ören gowu bilýändir. Bes sen hakikati yalan hasaplayanlara uyma. Olar özlerinin sana yumşak bolmak üçin senin hem özlerine yumşak bolmagyny oňşukluk etmeňi isleýärler. Ey Muhammed! Köp ant içýän, adam kärçiligi pes, ayıp gözleýän gıýbatçy, gep gatnadýan, ýaşylyga päskel bolýan, hetden aşýan zalim, günäkär, gödök, paýçylyksyz. Bulardan başga hem asly bolup kişilerin hiç birine mal mülki we ogullary bar diýip hiç haçan boyun egme. Oňa beýle häsiýetleri ödünle jemleýäne ayatlarymyz okulan wagty ol bu öňküleriň ertekleri diýer. Biz tiz wagtda onuň burnunyň üstüne tagma urarys. Biz bakça eýelerini sine edişimiz ýaly olary Mekkelleri hem açlyk we gurakçylyk bilen sinedik. Olar bakça eýeleri täher bolanyna hiç kim görmänke onu hasyllary ýygnar diýip kasam etdiler. Olar Allah halata diýmediler we nimatyň Allahdandygyny bilmediler. Emma olar heniz uykuda kalar, öllerinin Perverdigar tarapyndan iýerilen gaplayıcı bir apat, ot bakçany gaplap aldy. Bakça gapgara boldy. Olar täher bolanyna, öňü soň ýygnajak bolsak, han onna ýyrak diýmildalyň diýip bir-birlerine seslendiler. Olar bugün ol ýerde hiç bir meskin ýanyňyza girmesin diýişip, tamyrdaşyp ýola çykdylar. Olar göýe garyp gasarlary mahrum etmäge güýçleri bar ýaly bolup ýerden ýola çykdylar. Emma onu bakçany görenlerine biz ýolumyzy ýalňyşdyk diýdiler. Soň bolsa, ýok, ýalňyşmadyk. Biz bereketten mahrum boldyk diýdiler. İşlerinden adyl biri, men size Perverdigaryňy tesbih edin diýip aýtmadymmy? Käşke tesbih eden bolsadyk diýdi. Olar biz Perverdigarymyzy tesbih edýäris, tahkik biz öz-özümize zulüm edenlerden bolduk diýdiler. Soň hem günäni bir-birleriniň üstüne atyp başladylar. Ahyry bize hayp bolsun. Doğrudan hem biz adan adamlar. Belki Perverdigarymyz munyň ýerine bize has haýyrlysyny berer. Bizinni Perverdigarymyzyň razyçylygyna ýönelýär diýdiler. Ine dünýädäki adap şeýledir. Eger bilsediler, ahiretin adaby has uludur, ýowuzdur. Takip, takwa kişiler üçin özleriniň Perverdigarynyň ýanyna ebedi nimetli nagym jennetler bardyr. Biz Allah tabin bolanlary ol günäkärler bilen heýde deň tutarsmy? Size näme bolýar? Aklyňyzdan adaşdyňyzmy? Nä hiller we töküm berýärsiňiz? Ýa-da sizde bir kitap bar bolup, öz göwün islendadyňyz ol ýerde hökmen bardyr diýip, bu batyl anançlary ondan öwrenýärsiňizmi? Ýa-da siz näme höküm berseňiz, hökmen sizinki bolar diýip, biz tarapdan kıyamet gününe çelle dowam etjek size berilen kasamlar ähdi peýman barmy? Olardan sonra muňa bu pikire olaryň haýsy kepil geçýär? Ýa-da olaryň şärikleri barmy? Eger olar dogurçul bolsalar, hani onna şäriklerini getirsinler. Ol gün elhensliginden ýaňa injik açylar, olar tezde etmäge çağırlarlar, emma olar tezde edip başarmadylar. Har delillikden ýaňa olaryň gözlerini Allahyň adabynyň gorkusy gaplap alar. Sebäbi olar öň gowy ýagdaýda kalar hem tezde namaza çağırýardylar. Şonny hem olar tezde etmeýärdiler. Ey Muhammed! Sen bu sözü Kur'any yalan hasaplaýanyň maňa goý. Biz olary bilmeýän garaşmadyk taraplaryndan sine edip, köp mal mülk berip, dünýä lezzetlerini dadyryp, ýuwaş-ýuwaş adaba golaýlaşdyrýarys. Men olara möhlet berýärin. Tahkik meniň dudagym ören berkdir. Ýa-da sen hakykat aýdýanyň üçin olardan bir hak soraýarmyň? Olar bolsa agyr berýiniň aşagyna galýarlarmy? Ýa-da gaýbyň bilimi olaryň ýanynda bolup, olar islen zatlaryny şondan ýadýarlarmy? Sen Perverdigaryň kapırlara möhlet porice vermek ve sana ýeňişi giýjikdirmek barada hükmüne sabr edip garaş. Balyga ýeti ýuňy ýaly bolma.
ol gussaly halda sabırsızlyk edip Perwerdigaryna ýalbarypdy. Eger Perwerdigarynyň oňa bir nygmat ýetmedik bolsa, ol hökmän ýazgarlyp boş meýdana diňlardy. Bes Perwerdigary onu gaýtadan saýlady we onu salihlardan eýledi. Ol inkar edenler zikri Kur'any eşidenlerinde seni gözleri bilen ýykaýjak, ýaýjak bolýarlar. Olar henüz hem sana taqiq olur mecnun diýerler. Emma beýle däl. Bu Kur'an älemleri bir öwüt ündewden başga zat däldir.